قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Şoların rasulları şolara aytdılar: Biz hiç zat değildirmiz, meger siz yalak beşerdir. Lakin Allah tebarek ve taala ihsan eder ve nübüvvet ata eder öz halan bennesine. Ve bize mümkün değildir öz yanımızdan mucize zahir etmek meger Hudaýyň izni ve iradesi bilen. Ve Allah'a tevekkül etsin müminler. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. ونعم bolupdyr bize Hudaýa tevekkül etmesizligimizde ve halaniki bizi yollarymyza hidayet etdi ve hak yolu irşad etdi ve elbette biz sabr ederiz bize berilýän eziyetlerinize ve Hudaýa tevekkül etsin, tevekkül etýänler. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Ve kafirler aýtdylar özleriniň peýgamberlerine: Biz sizi öz ýurdumyzdan çykararys, ýa-da siz biziň dinimize gaýdyp gelersiniz. Pes peýgamberleriň Perwerdegary wahy etdi şolara: Elbette biz zalimleri helak ederiz. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. Olar helak bolandan soň şolaryň ýurtlaryna sizleri sükunet etdireriz. Bu wada ol tor adamlar üçindir ki biziň huzurumuzda durup hesap bermekden gorkýardylar we azap bilen eden wadamyzdan gorkýardylar. وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. Peýgamberler Hudaýdan feth we nusrat talap etdi we mahrum bolup maksatlaryna yetmedi her bir serkeş mutekebbir we inkar etýänler. مِنْ وَرَائِهِ جَهَنَّمُ وَيُسْقَى مِنْ مَاءٍ صَدِيدٍ. Şolaryň arkasynda cehennem bardyr we şolaryny suwararlar erinden bolan suwdan. يَتَجَرَّعُهُ وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ وَمِنْ وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ. Dura ýuwdarlar we boğazlaryndan geçmez we şolara ölmeň esbablary gelir we halaniki olar ölmezler. We oň arkasynda nihaýatda güýçli azap bardyr. مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ اشْتَدَّتْ بِهِ الرِّيحُ فِي يَوْمٍ عَاصِفٍ لَا يَقْدِرُونَ مِمَّا كَسَبُوا عَلَى شَيْءٍ ذَلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ. Öz Perwerdegaryna kafir bolup inkar edenleriň meseli şudur ki olaryň amelleri bir kul ýanydyr. Ol kulga tufan gelen gününde gaty ýel ösüpdi. Pes kulun üstünden gaty ýel össe kuldan zat galmaz. Kafirlerin eden amelleri de üstünden gaty ýel ösen kul ýanydyr. Kafirler eden amellerinden hiç bir zady gadyr bolmazlar. Şudur nihaýatda hakdan daş bolan gumralyk.